Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 29-njy ýanwary etýäniň ýerşenme güni. Hoş geldiňiz bizim demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Şuňky gepleşigimiziň temasy Daniýanyň raýaty Stockholmda protest geçirip gurhany ýakypdyr. Ine şu arada biz güleşek bolýar. Meniň bilen şu gün Akbel Sapara çykyş edýär. Akbel Sapara, hoş geldiňiz. Köp sağ olun. Salam gaderli illeşler, salam Murat. Ine şu meselede men birinji bilen size söz berýän sebebi siziň Şweçiýada ýaşaýanyňyz, siziň Şweçiýanyň ýa-ni mass mediasyny ýyzarlap bolup geçen zatlary görýäňiz we bizden ýagny Ýewropada ýaşaýanlardan köp maglumatlaryňyz bar. Ilaýda Türkmenistanyň ýa-da Türkiýanyň içinde ýaşaýan adamlardan köprek maglumatymyz bar. Şoň üçin gelin siz bize şu bolan zady düşünüp berseňiz. Näme boldy? Näme şol adam ýakypdyr? Näme sebäpli hökümet niýet edipdir? Näme şuraya provokasiýa bolýar? Ine şu zatlar boýunça bize düşünüp berseňiz. Söz sizin. Köp sağ olun Murat. Güýsge saýtsak, na ýaňy ýakynyny Şweçiýada, Stockholmda Türk ilçhanasynyň öňünde Rasmus Paludan diýen bir adam Daniýadan gelip, oň öýde Şweçiýada ýaşanok, Daniýadan gelip şu aýda gurhany ýakdy. Rasmus Paludan kim? Ine bu arada bir birazdan gurrun ederiz. Ýöne eger mümkin bolsa Murat şol prosesi, şol nähiliýada bolup geçenli bu arada eger suratdan bar bolsa häzir görkezip bilersiň. Näme üçin Rasmus Paludan gurhan ýakýar? Näme üçin onu alyp öle Türkiýanyň ilçhanasynyň öňünde ýakýar? Bu arada da bir häzir gurrun ederiz. Umuman Rasmus Paludan diýen adam bu bir provokator. Şwed telewizionyna bu arada maglumat berilende de bu adynyň aşagyndan käte göz gönüp provokator diýip ýazýarlar. Yani onu kömek edýänniň adynyň aşagyndan ýazýarlar. Bular dogrudan provokasiýon işler bilen meşgullanýarlar. Sebebi akly ýerindäki adama bir ynsawy ýerindäki adama gurhan ýakmagyň geregi ýok. İncil ýa Tewraty ýakmagyň geregi ýok. Umuman kitap ýakmagyň geregi ýok. Ýöne bu adam in şu suratda sen görkezýän şu çişik lopy kellesi papakly muňa umuman gübbe diýerler de. Gübbe diýilende bir şwed diline bir bir daý diýmek de, daý bir gübbe bir adam şeýle bir hopul giyinýän bir eýýän bir 50 euro 40-50 euronyňky ýaşly şuralýarak bir adam. Näme şu tüs gübbe diýilýän şuňa seretsen belki şu papakly duran şu Rasmus Paludan. Özü inni güýsge aýtsam, muň özü 1982-nji ýylda dowulan. Daniýada dowulan. Ýöne Şweçiýada muň dahly bar. Muny dolu şol Daniýanyň grajdanyny hawa ýöne şu Şweçiýada dahly bar. Şu iki ýurtda da bir hereket edýär. Bilimi boýunça bir jurist. Maşgalatyna bir näçe saga bar. Şolaryň arasynda juridik bilim alan diňe şu Rasmus Paludan. Buň özü turwaşdan şu özüni bilip indi bir ilim bilim alan soň munda bir ýigrenç törekdir. Şu musulman dinine degişli adamlara hem musulman dinine. Öňrekden bäri eýem Daniýada bir polisiň zadyň gözüne iýlen höger ekstremist diýerler Şweçiýada muňa. Höger ekstremist bolany sağçy ekstremist. Ýagny başga halklardan olan adamlara, başga dinden olan adamlara ýigrenç saklayan öz yüreğini, düşüncesinde ýigrenç bolan adamlara degişli. Onun bir 2017-nji ýylda bir partiýa döredýär. Ol partiýanyň ady Stram Kurs. Stram Kurs diýen sözü
Mesela için Şivet dilinden ya da Danmark, Danya dilinden Türkmen diline tercüme etsem onu şeylere tercüme etse olur eğer manasını berk yol ya berk kurs diýmegen bu taýda şol yol programma kabul edilen şol özler üçin berk yol diýen bir şeyle partiýa döredýär. Şol partiýany döretmeli bolanyny bir döredenine hem de nime şol guramaçylyk işlerine başlanyny Gıyfı wagtyň içinde şol nimeýe gatnaşmak üçin Riksdag, bu taýda Şweçiýada da Daniýada da Riksdag diýilenine parlament gödegine tutulýar. Yani bizde meclis diýen arap sözüni aldylar. Hakykatda türkmen diline şonu aljak bolsam bizde parlament diýmek, geňeş diýmek. Şol geňeş diýen söz almaly. Emma şol manysyny düşünmeýän soňlar Niyazowdagy şo wagtlar şol meclis diýen söz aldylar. Ýögem gülýäli geňeş diýen türkmen sözü bar. Parlamentin özüm geniş düşündürülüyor. Ini şu Rasmus Paludan 2017 yılda şu partiyan döredip Riksdag'a girecek oluyor. Bu partiyası bile. Şonu Riksdag'a girme üçün sayılara katnaşma üçün bu gerek olan 20 min adamın golu gerek de. Şu 20 min adamın golunu katı tiydiğine yapılır. Şunu hemen görkezýär. Daniýada gysga wagtyň içinde Rasmus Paludanyň öň hiç wagt bir bolmadyk partiýany döredip, gysga wagtyň içinde 20 min adamyň sesini alyp bilmegi Daniýanyň özüni umumyň musulmanlara garşy pozisiýany ýörelgen öňden bardyny görkezýär. Diňe Rasmus Paludan näme? Şol Daniýada Danmark diýerler bu taýda Ýewropada bolma. Danmarkda umumyň şu musulmanlaryň garşysynda, dini bir musulmanlaryň däli, umumyň başga milletleriň garşysyna belli bir derejede şoňaly ýigrenç götürüp gelýän adamlaryň belli bir şäkli sany bar eken. Şonun peýdalanyny Rasmus Paludan şu partiýasyny Riksdag'a gatnaşmagy hukuk kazanýa, şol hukuky kazanyp berýär ýöne. Inni umumy şu saylolar başlanýa bolin näçe prosent alan diýýär Rasmus Paludanyň şu falçy ekstremistin partiýasy. Adamlar gatty ujup ses alýar. Bary ýogy 1,79% ses alýar. Ujupsyz ören. Yani Riksdag'a geçip bilen o. Onun bir plankasy bar, Riksdag'a geçmek üçin öz bir derecesi var. Mesela üçün Orkevat ütüye belli bir döwürlerde 4-5% häzir Şweçiýada da şoňaly ütüdi soňky döwürde. Buň alan nemesi partiýasynyň ýanky berk ýol Stram kurs diýen partiýasynyň şo wagt alan prosenti bary 1,79. Yani 1,79% ol gat az. Onuň bu näme diýär? Bu mikir adam be. Görnüşi bir hopul bolsa da kepkeli gubbe diýen ady var adamyň ýankaýdyşmady. Bu onuň şu mikirlik bilen ýol gözläp başlaýar. Nädip adamlar? Nädip Riksdag'a şu Şweçiýadaky ýaly Jimmy Åkesson partiýasy var da milletçi, olar ekstremist. Sağçylar. Şular girdi-de bir onun kilmini ol bir Riksdag'da geňeşimide. Ine şu Rasmusam şondan sapa alıp, şondan öwrenip biýem musulmanlaryň garşysyna agitasiýa başlaýar. Onu Danmarkyň ýa-da Daniýanyň dürli şäherlerine aýlanyp Gurhan ýakyp urýar. Şu ünsi çekçek bolup öwedini. Onu da bolanok. Daniýada şoňa kändir baryp bir seredýän adamam ýok. Şoňa bir üns berýän adamam ýok. Onu bu aýlanýa, dolanýa, ýakýa Gurhany näçe şäherlerde bowalarda aýlanyp onu ünsi o taýda Daniýada beýtirip ünsi çekip bilmejegini bilip bir Şweçiýa geri urady. Şweçiýadan ruhsat sorap menni Şweçiýada da şo Gurhany ýakjak diýip ruhsat sorady. Ýalňyşmasam geçen ýyl ýa-da öňül Şweçiýanyň ikinji ulu şäheri bolan Göteborg şäherine gelip Gurhany ýakjak boldy. Emma bolin o taýda
daşın milisiya gorasa da yaş oğlanlar, yetinjekler daşlap mını kovdular şu taydan. Benim sırtıma tapan negen yal bolup kaçıp gitti. Ama bir bihaya adam, doğrusunu aytsam, katı bihaya adam. Geçen yıl şonlar şolsuz, önkü yüzüyle şolsuzluğu torsa da na büyül, yine de Şvet hükümetlerine yüz tutup, men şu Kur'an'ı yakacak deyip, yanlışmasam şu 21. yanvarda Ruhsadalı. Ruhsadalı'm Şvetsen nemen yankı Türkiye'nin ilişkanatının ömrünü Kur'an'ı yaktı. Bu gedek buna bu avantürasını, bu provokasyasını yerine getirmek başarttı. Sebebi ne için? Yine şu tayda bir siyasata geliyor adamlar. Siyaset, bunun anırsını, bir Rasmus Paluda'nın ediyen işinin anırsını siyasi maksatlar yatıyor. Birinciden, yankı aydışım yani şu stram kurs, yani bir olmayan partiyasının ağrını kaldırmak, edip Riksdag'a ayırmak, kimim işlemen şu da Riksdag'da oturup pul kazanmak, aile almak, eklenmek. Anamın maksadı, anır baş maksadı. Bir halka peyda edecek adamım değil, halka vekilçilik edebilecek adamım değil. Şol özünü gollap, şol sağçı ekstremistik maksatlarını gollap, gol çeken 20 adamın arzu islerini beyan etse edip biler, yani 20 adam için parti döredilmeye. 20 adamın islerini beyan edenin bilen o parti de olmayadı. O az oluyor, atı az oluyor. Yöne inni yankaydeşim meali edil heyadır. Niyem için şu provokasyada başa vardı Şvetsi'de? Sebebi bu tayda 2-3 tane siyasi akımlan islevi bir neme cemlenni. Bir fokusa cemlenni. Birinciden, şol Burhan yakılmanın ömü sirasında Şvetsi'de, Stockholm'da, paytahtında Şvetsen, Erdoğan'ın, Türkiye prezidenti Erdoğan'ın şekili yatalıp, kurcoğu yatalıp, öz boyu bilen den edilip, şol başa katıldı. Şunu edenlerem himmeti intek belli değil. Yadır Şvet polisiyası yanlışmasam gözlüyorlar alıp paraya. Şu edilen işin arkasında kimler dur? Çak edilişine göre şunun arkasında bra yine de sağçı ekstremistler dur. Şvetsen öz sağçı ekstremistleri. İkinci yine de PKK deyip bir Türkiye'de yaşayanlar, bu uylayanlarlar, bir Sovet dövrünün kömöğüyle döredilen bir ekstremistik parti var. Agresif ekstremistik parti var. Nimede Siriyan, Irak'ın teritoriyasında hareket ediyen, olar gatı köp yurtlarda teröristik urama hükmünde qadağan edilen, şol partiyan hem şol hareketin adamları şu Erdoğan'ın kurcoğunu yasamağa pul çıkarttırırlar, hem şonu asıptırlar deyip şolar yani çaklama var. Tek ol bir doğru 100% belli edilen hatta yönü şeyle çaklanıyor. Eğer beyle olsa, eğer PKK'nın adamları bilen, misal için Şvetsen sağçı ekstremistlerin isleri kavat gelen olsa, Türkiye'nin prezidentinin ya Türkiye'nin karşısında neyme de kavat geliyor şu? Şun öden bir gıdıklılar. Eğer de analiz edip görsem, bu iki tane dürlü akımlan islerinin, arzuunun, maksadının bir nemede cemlenmeli, bir işte, bir yankı aksiyada cemlenmeli neyme de bolupdyr. Onun serediyen bolun bir zatdı. Türkiye'nin karşısında yığrenişti. Ola bir. İkinciden, sağçı ekstremistler esasan Türkiye'nin NATO girmene karşı. Köp şolun arasında köp duşuyor. O çepçiliğin arasında da var olur. Yönü adeta adamların arasında da var. Yönü Yadır kuvattı. Orsiet, Ukrayna geçen yılın 24. fevrarında çoluk giren don. Şvetsa hem Finlandiya bilelikte NATO girmeli ettiler. Yönü olun Şvetsan halkının himmeti şonu gollanmak.
Yok, biz 200 yıldan beri öz başımız sarak gelipdir. Öz baştaki ýurt hökümine 270 yıldan beri bizde öz başymyz sarýat, hiç bir döwletiň alyansa goşulan halk däl. Mundan ilegem sarar diýip halkyň uly bölegi şeýle pozisiýada durýar. Ýöne bu gedek fesverşlikde geçen ýyl NATO girmeli ýen tarapy biraz agyr geldi. Referendumda şol agyr gelen üçinem inni Şwetsiýa Finlandiýa bilen birlikde NATO girmeli etdi. Ýöne bolan ýankaýdyşmaýan halkyň bir 40% töweregi garşy. Ýenilem şol NATO girmeli Şwetsiýa garşy. Şol üçinem bular Türkiýem ruhsat bermeýänligine begenýärler. Şu Şwetsiýanyň NATO girmeginiň öňünde beketek bähgelçilik bolup duran häzir Türkiýe. Näme üçin? Градус безумия в мирной Швеции. Türkiýeň talaby bar. Sebäbi Türkiýeň talaby bar. Türkiýe aýdýar, sizin ýurduňyzda Şwetsiýada PKK'nın ekstremistleri var diye. Şol ekstremistleri yurtdan çıkarıp kovun bize verin diye. Berin bizim elimize biz suud edecek şolar diye. Şolar Türkiye'de bomba yağırıyorlar. Şolar bizim üstümüze nemeleri iyi veriyorlar diye. Özlerini partlayan ya olmasa şolar yağlı öz canını fida edip adamların canına hop salayan köpçülük yerlerine şolar yağlı smertnikleri yankı öldürücüleri iyi veriyor deyip Türkiye şolar yağlı talap koyuyor Şvetsiýanyň öňünde. Şvetsiýanyň hökümetin öňkü hökümetimizden şonu kabul etdi belli bir derecede bolýar. Biz şonuň garşysyna göreşýäris. Şol ekstremistlere Şwetsiýada biz ýol bermek diýip ulalaşyk gözlediler Türkiýe bilen. Häzirki şo geçen ýylyň 11-nji sentýabrynda bizde hökümet çalşdy. Falçy ekstremistler bilen burjuwa partiýa şolun hem liberallar birleşigi ýatyr hökümetde. Bular hem şonu kabul etdiler. Bular hem Ulf Kristensen'in başlyklaryna Türkiýe talaplaryny ýerine ýetirjekliklerini aýtdylar. Yani biz şol PKK'nın ekstremistlerini öz ýurdumyzda saklamaz, şolun Türkiýe bilen Şwetsiýanyň arasynda bolmagyna ýol bermek diýip söz berdiler. Ýöne elbette şol ekstremistler bar bolmaly. Eger Türkiýanyň prezidentiniň urjawny şol nimesini asyp şeýle masgaralaýan bolsalar, diýmek PKK'nın ekstremistleri häzir hem Türkiýe nimede Şwetsiýada hereket edýän bolmaly. Şeýle çaklamany öňe sürse bolar. Netijede ilka ýankaýdyşmaýaly Erdoganyň urjawny asdylar, başak masgaralap Türkiýe muňa gaty erwet neme bildirdi, gaty berk reaksiýa bildirdi. Biz sizi NATO goý bermez. Eger bizim ýurt ýolbaşçymyzy bular ýal masgaralap bolýan bolsa sizin ýurdunuzda onu biz hem öz elimizden geleni eder, hem sizi NATO goý bermez diýip bular açyk aýtdylar. Ýöne bu zatları gören Rasmus Paludan Danya'da oturan yerinden derrew aha inne wagt geldi. Şu wagt men neme varıp Şwetsiýa varıp täze bir provokasiýa etsem onu men adalyp bilerin diýen netije gelip derrew ýanky nemeden Şwed polisinden Türkiýanyň ilçhanasynyň öňünde özüniň gurfany ýakmagyna ruhsat berilmegini sorapdyr. Şwed polisiýanyň Şwetsiýanyň Jinayet kodeksinde ýa konstitusiýasynda, Şwetsiýada konstitusiýa ýok, ony förfatning diýilen bir dokument bar, konstitusiýanyň ýerini tutýan. Şonu hiç ili gadagançylyk bolmagyny üçin bialaç şoňa üns beren adamlar. Şwed polisi, Şwedler şu Rasmus Paludanyň şu provokasiýasyny gowuryp ýa şoňa begenip ýol beren o. Diňe bir zat üçin birinjiden şol Rasmus Paludanyň şu Şwetsiýada daxily bar. Şwetsiýada da şol ýalňyşmasam şol edin Şwetsiýanyň öz grajdanyny ýaly hereket edip bilýär. İkinciden hem gadagan edýän madde ýok. Bizim Jinayet kodeksimizde
Misal üçin haýsydyr bir kitaby ýakma lärleýän madde yok. Şol ýok häzir çenni girdilmendir. Ýanky konstitusiýanyň ýerini tutýan dokumentlerde de yok. Onu şundan peýdalanmam Rasmus Paludan şu sagçy ekstremist ýanky Erdoganyň gurjagyny asylandan soň jemgyýetdäki şoňa bolan ünsi peýdalanyp Rusa dally Türk ilçhanasynyň öňüne gurhan ýakmagy. Ene şeýdibem gelip ýakynna ýakdy bir. Ýakdy. Hemem şol gadim Gerastradyň şöhrady ýaly ýa-da türkmenler şo tokoy atlap atladan näde türkmenler şol necis adamlar barada aýdylan ol. Başga gowy iş edip bilmese iň bolmany tokoy atlap adalyan adamlar bardy. Ya bir yarama bir iş edip ya guýuny hapalap adalyan adamlar. Bir Rasmus Paludan tüýs şol guýuny hapalayan, tokoy atlap adalyan adamdan biri muňa öz partiýasynyň gelecekde Danmark'ın Daniyan Riksdagına yani parlamentine girmek gerek. Şoň üçin muň edip beren ähli şu yaramaly işleri diňe şoňa gönüpdirler. Ýöne gynansaňam şu edip Rasmus Paludan ünti çekdi. Teýär şeýle döwre gawat geldi şu provokasiýany eden wagty. Netijede bütün musulman dünýäsi protest bildirip çıkış ediyor häzir. Şu Burhan Yakalanyň ertesi bir günü başlanyny Türkiýede de gaty protestler boldy. Pakistanda da, Arap ýurtlaryna da, ähli musulman ýurtlarda şoň garşysyna 100 miňlerçe adamlar gatnaşyp gaty güýçli protest boldy. Elbetde bu bir tebigi zat. Tebigi musulman milletler, musulman döwletler öz ata-baba ynanyp gelýän dininiň mukaddes kitaby bolan Kur'anyň ýakylmagyna elbetde garşy bolar. Bu taýda näme giňlik bar? Elbetde olar gorar başardygyndan. Goradylaram, goramagy dowam edýärler, protest bildirýärler. Türkiýede beýleki ýurtlarda Şweýçaryň baýdagyny ýapýarlaryň hemen öňünde häzir goýdum birinji gedek ýani şunu çykyş edemizde, näme ikinji gedekde. Men şunu goýýanmyň manysy bar adamlar. Şweýçaryň günäsi ýok şu Rasmus Paludanyň eden işine günäsi ýok. Şweýça şoňa begenip dälle bialaç öz kanunlaryna şol gadagan edýän maddan bolmanyny üçin şoňa ruhsat bermäge mejbur boldy. Diýişini gysyp, hırçyny işle. Netijeden gaterwet boldy. Häzirne musulman döwletler, onlarça musulman döwletleri Şweýç harytlaryny boykot edýärler. Şweýçaň baýdaklaryny ýakýarlar. Ýem Şweýçaň daşary işler ministrligi Türkiýede, Pakistanyna, beýleki musulman ýurtlaryna gelip beren häzirki wagtda şol ýurtlarda bolan Şweýç garaşdanlaryna äge bolmagy, köpçülik ýerlerine barmazlygy tapşyrýarlar. Ine Rasmus Paludan ýaly bihepde bir adamyň Şweýç halkyna eden ziýany, Şweýç siýasatyna, Şweýç döwletine eden ziýany. Iň esasly adam şu Türkiýanyň ilçhanasynyň öňüne gurhan ýakandan soň Rasmus Paludan Türkiýe hastaky Erdogan biz size şol şu yaramazlyklara çäre görýänçäňiz size NATO girmäge razy bolmaz, sizin NATO girmeňize razy bolmaz, golumyzdan çekmez diýdi. NATO girmek üçin şoň hemme agdalary, öňkü agdalary gol çekmeli. Bolýa diýmeli täze girýän ýurda şoň girmek üçin. Indi Türkiýe şonu salmajakdygyny aýdýar NATO. Ine Rasmus Paludanyň gazanan netijesi. Ýöne yine de bir gedek ünt berseňiz. Indi bu taýda üçüncü güýjem mundan lezzet alyp biljek. Olaram Şweýçaň NATO girmegine garşy bolan Şweýç garaşdanlary. Olaň islegi, onuň ekstremistik, köp ýurtlarda terroristik gurama diýip boýnalynan, ikrar edilen PKK yani ekstremistik Kürt guramalary, guramasynyň islegi. Hemem Rasmus Paludanyň yani Daniyan falşy ekstremistik
Kiçicik bir partiýasynyň islegi 3 tane akımın islegi birleşdi. Şey dibem, ha häzirki wagtda bu provokatorlara Şwetsiýanyň döwletini iň bolmanda häzirlikçe musulman döwletleri bilen çakmışdyrmak başardy. Ana şu meselede eger näme soragyňyz bolsa, berim men özüme belli bolan faktlaryň esasyna size jogap bermege synanşaýyn. Murat, Hakikaten para sağ olun düşünüşler için. Hormatly vatandaşlar, öz kommentariýaňyzy ýazyp bilersiňiz. İksan MHM botları geldi, men olar blog etdim. Ýani bir diýen zatdyň ýani MHM metodikasyndan bir okapýarlar, pikirler hem ýok, şoň üçin olar blog etdim. Hakyky pikir däl. Töhmet Murat, eger de ştaýyk bar, biz bilen adam şekilli pikir alşmak üçin gelmeýän bolsalar, paýyş söwme üçin gelýän bolsalar, biri kemsitme üçin gelýän bolsalar, bize şolaň näme gerek? Yok, bize tankitler gerek. Ýöne Tankit däl, olar tankit däl, olar kemsitme üçin gelýärler. Olar Olar paýyş işler söwme üçin gelýärler. Olar bizi izarlap bize de gerek yok, halka da gerek yok. bizi izarlap durlar, bizim ýerinden kowlap ýörler. Ýagny agzyrlyk ýykjak bolup halka kömek edilmedi ýaly. Ol MHM işiniň esas ideologiýasy. Gelin bir temamyza gelelim. Akada para. Siz hemme versiýany aýtdyňyz, ine bir versiýa bar. 24 kanally ýazyldy, men şonu häzir goýaýyn we okap bereýin. Şöyle diýär. Стокгольмда по туризм посольством данско-шведский политик Расмус Палуден сжёг Коран, священную книгу для мусульман. Финляндия видит российский след в этой провокации. Finlandiyada, yani yine birinci ministr men yanlışmasam, şu çıkışı diýdi, ya MİD'in başlygy, yine об этом во время интервью телеканалу Yle TV1 заявил глава МИДа Финляндии Пекка Хависта. Вопрос о причастности России к континенту изучают. Однако предварительно это вероятный факт. Yine şu yerde yalnızca ben yeni bir materyal okudum. O jurnalist var, jurnalistin adı Fik Niemem okap bereyim ben şunu. Benim okudum şu arada Aitson katı doğru belirledi. Yine Şvetsiýaly jurnalist Chang Frick ozal Türkiýanyň diplomatik missiýasynyň diwarlarynyň ýanyny anti-islam aksiýasyna garşy çäre görmek üçin ähli maliýe çykdyjylaryny öwedini doğurjakdygyny aýtdy we bu hereketini wakalary açyklaýan beýan etmek hukuk diýip atlandyrdy. 20 ýanwarda Şwetsiýada yine Paludanyň sözlerine göre polisiýa bilen demonstrasiýa ruhsat bermek üçin ýüt tutmak üçin zerur bolan maliýe kömegi bilen Chang Frick'ten hem kömek alypdyr. Şol pulada tasdikle Chang Frick'ten aldım. Jurnalist Dagen Neiter üçün pul üçünçülü taktiklanıllığı bellenli. Yine siyasetçi Şwetsiýa gitmek ve Gurhan yakmak teklifini Chang Frick ve Exact 24'den başka bir jurnalistlerden gelenliğini aýdýar. Yine şol Exact 24 Russian Today jurnalynyň şu ýanky Allah muradyny işleýän jurnalynyň ýanky gazetynyň telewiziýasynyň daçerny kampaniýasy. Yine şu ýerdäki işleýän Chang Frick yine şul adam hem maliýe tarapyndan hem ideýa berip hem maliýe tarapyndan ýanky şul puladini urukturýar. Ýani ideýa berýär diýär. Men bir zat aýtjak bolýanlar, yine Ýewropada ofitsialna 7 moğol agent var, Putin agentleri. Bular politiklerden satyn alýarlar, bular ýani jurnalistlerden satyn alýarlar, hemmen satyn alyp özüniň spets operasiýalaryny geçirýärler. Anladymyňyz? Fransada Marie Le Pen'e 7 milyon dolar geçirtdiler, başka bir firmanın bilen. Onu da ýanky Macron'a garşy uçurýarlar. Şu provokasiýalaryny sebäbi olar hakyky görüş yerlerine Ukrainada utulýarlar bolýan, ýani başka güýçleri açyp Ýewropaň Birleşen Ýewropaň ýolbaşçy ýa Ýewropaň ýolbaşçylaryna garşy görüşüp Ýewropada ýani näçilikler döredýärler. Ne olanma o versiýada bar.
Ine häzir üstler açylyp gidip oturyp onu görür. Nähir bolýar? Ýöne eýýem tasdiklanan zat. Russian Today, ýani Alla Muradyň işleýän ýerinäki daçerny kompaniýasynyň ýagny Exact 24 adly jurnalisti finansiýerine dogry edipdir we şo maslahat beripdir şoňa. Ama Murat, ine sözüň anında şu taýda Chang Fricks diýeni var ýanky. Chang Fricks ol Sverige Demokrater diýip bizde bir salçy ekstremistik partiýa bar diýdimi? Jimmy Åkesson tarapyndan ýolbaşçylyk edilýär. Olar bir ýalňyşmasam şu 12-nji ýylda mukadiyenne ya 10-njy ýylda ya 12-nji ýylda bulara soňky şu modern döwürde ilkinji gedek Riksdaga ýani bizim parlamentimize girmek başartdy. Şol Sverige Demokrater diýmek ýani Şwed demokratlar diýip ad berýärler-de özlerine. Bular salçy ekstremistik bir milletçi, agressiv milletçi partiýa. Şu partiýanyň täsiri gaty uly bolupdyr Rasmus Paludana. So Rasmus Paludan şu Şwed demokratlar diýilýän partiýadan görüldürip şey gurhany ýakyp zat edip göze görünjek bolýar, ünti çekjek bolýar. Şoň üçin elbetde bu taýda Şwediýa demokratlarynyň hem ýani SD diýerler biz olara partiýa gysgaça SD ýani ilkinji kartlaryny alyp şu SD partiýasynyň hem şolanyň istlegi ştaýda jemlenýär. Ýanky sen Rus tarapyndan hem Orsiýet tarapdan hem täsir bolupdyr diýäniň hem urundan barýar. O arada da iyi maglumatlar bar. Mysal üçin şey diýerler-de, şo Rasmus Paludanyň nimesini toparyny bir ors işleýär diýip şoň adyny getirdiler. Men häzir onu adap oturjak ýöne şolun bar, şoň täsiri bar diýerler-de. Näme üçin? Sebäbi bu taýda aýdyn, egerde dogrudan şu Orsiýet tarapyndan şoma täsir edilýän bolsa, diňe bir maksat bilen täsir edilýän bolmaly. Şwediýa NATO girmeginiň öňüni almak üçin. Onu näde almaly? Şwediýa bilen Türkiýanyň arasyny bozmaly. Sebäbi bary ýogumynyň bir näçe aý öň eýem Türkiýe gol çekjek ýagdaýyna durdy. Ruhsat berjekdi. Şwediýa NATO girmege. Emma Erdoganyň Gurjownyň başrak asylyp maskar edilmegi, hemen Gurhanyň ýakylmagy Şwediýa bilen Türkiýanyň arasyny bozdy. Hemen Finlandiýa bilen Şwediýa bilelikde NATO girmek mümkinçiligini ýok etdi. Inni Finlandlar näme diýär? Finlar aýdýar biz özümüz girmelini diýär, biz Şwediýa garaşmaly. Şwediýanyň haçan girbiljegi belli däl. Ýem finlar öň bilelikde girmegi maslahatlaşan bolsalar, dilleşen bolsalar, häzir Şwediýany taşlap öz başda NATO girmek prosesine başlaýarlar. Birinjidan. İkinciden elbette bu häzirki dören ýagdaýdan, ýani Şwediýa bilen Türkiýanyň arasyndaky şu siýasy dartgynlykdan kim peýda berýär? Putin peýda berýär. Näme üçin? Sebäbi Şwediýa NATO girmek mümkinçiligi uzaklaşýar. Ýani ini haçan girip biljegi belli däl. Ýöne şu taýda men bir aýtjak zadym bar, Murat. Hani şu taýda iki tane erwetlat bolup geçdi, şu siyasi provokasiýa bolup geçdi. Bira ýanky nimem Gurjownasylar Erdoganyň ýokardan juda ýokardan hallanyp goýdular maskaralap da. Onuň ikinciden Gurhan ýakylly ilçikanyň öňüne, Türk ilçikanyň öňüne. Şonu men Erdoganyň çykyşyny dinledim şoňa garşy. Erdogan gaty gahar geldi şoňa. Gahary gelip hakyky gahary gelenden görkezip çykyş etdi. Biz size bäri berde bir ruhsat bermez, bolmadan çekmez sizin girmeňiz üçin NATO diýip. Ýöne inni bir başga bir ýerine maslahat bermek kynla bular ýaly-ýagdaýda. O jebri çeken gowulýar onu. Ýöne egerde men Erdoganyň ýerine bolan bolsam, şey diýerdim. Siz men şeklimden gurjak ýasap astyňyz, asyn ýene gerek bolsa 100 gurjak asyn. 1000 tany men şeklimi asyn. Men siýasatçy.
men garşymy olar ýaly zatlary etmek bir üýtgeşik zat däl. Eger akylyňyz başga bir zata yetmeýän bolsa, asy berin men gurjawum ýatamda men şeklim. Ýöne 2 milliard adamyň mukaddes depesine täze diýen Gurhanyny ýakmam, onu kemsitjek bolmam diýerdim. Eger şeýle pozisiýadan çykyş eden bolsa, mümkin Erdogan diňe musulman dünýäsinde däl, eýsem Hristiýan dünýäsinde de beýleki dinlere uýan halklaryň arasynda da ören uly awraýalardy. Ýöne gönülme bolmasa Erdoganyň speechwriterleri, şoň çykyşyny taýýarlaýanlar şu pikire gelip ýetişen bolmagy şemeli. Emma näme? Bu zatlar gyzgyn ýagdaýda bolup geçýär, berde provokasiýa edýärler, aňarda da ona jogap berýärler. Şoň üçin belki bu pikir Türk ýolbaşçylarynyň kellesine gelip ýetişenler. Ena şeýle ýagdaý häzirlikçe. Sağ olun. Men bir ýene material okutjak bolan şöyle ýazylýar. Şul Rus diýdi. Adam espresso. Şöyle ýazýar. Во время протестов в Швеции 25 января политик Расмус Палудан сжег Коран, однако инспиратором этого стал журналист ультраправого СМИ Exact24, дочерняя компания Russian Today. В ходе протестов в Швеции 21 января шведский политик Расмус Палудан сжег Коран, однако он подчеркнул, что инспиратором такого акта был журналист Чанг Фрик. Şu Chang Frick bana идеяны verip men iteklenýär. Утверждается, что Чанг Фрик работает в ультраправом СМИ Exact2, являющемся дочерней компанией российского пропагандистского канала Russian Today. Политик уверяет, что предложение поехать в Швецию и сжечь Коран поступило от Чанга Фрика и другого журналиста из Exact24. По словам Плудна, он также получил помощь от Чанг Фрика с финансами, необходимым для рассмотрения заявления о разрешении демонстрации в полиции. Отмечается, что журналист подтвердил изданию Danger Neyter представление денег. Бұл неме дия? Шол Палудан я маңа шол Russian Today'in дочерней компаниясына Exact2'de işleyen adam Chang Frick ideya verdi, beni iteledi ve pul verdi. Ben şunu ettim diye. Boyun alıyor ofitsialno. Yine şu Rossiyança adına yazılır. Mümkün yürüyü taydiya mümkün değil. Yönü bir adam şu Şvetsiya bilen Norvegiya NATO girmeli için karşı adam Putinler. Erdogan'ın karizmatik kılığını ulanıyor. Şvetsiyadaki ya Danya'daki ekstremal radikal adamlar ulanıyor da provokasiya oluyor. Bu FSB'nin MHM'nin esası oyunları. Bunlar açıktan açık görüşmüyor. Şuraya provokasiya oluyor. Putin oraya da atları Tayciklerin Kırgız'ın arasında diye, Kırgız'ın Özbek'in arasında diye, Özbekistan'ın içinde, Kazakistan'ın içinde diye, gerek olsa Türkmenistan'da der yöne Berz Muhammed onu kulu etmiyor. Şunun için eden o, entek ahmiyeti yok. Eğer de gerek olsa Türkmenistan'da der. Eyyam Ruslar girip başladı Türkmenistan'a. Şunun için tertap olmalı. Sebebi biz Ruslara karşı değil. Biz Rus halkının önüne mergu olacağız. Yöne biz FSB, Putin'in yanına banditlere karşı. Olurum kurban oluyalı. Soruyalı mene bilemok entek şu zatlar açılar. Niyeden ayak geliyor, niyeden eli geliyor. Yöne bu provokasyon. Şviyet sanki Ýadyndan çykmaka ýene bir şun bir aspektini aýtjak bolýan. Türkmenlerde bir gowy pähim bar. Taýyň iki ucu bar diýerler-de. Taýyň iki ucu bar diýerler. Şol gaty täsin hem gaty bir manyly nakl. Näme üçin? Ine şu meseleni alanda da Rasmus Paludan hem onun arkasında duran güýçler. Ine mene 3 gün sanadym, senem ýene birini goşdum, ýatlatdyň, orşediňen bardygyny aýtdyň diýmek. Kime Rasmus Paludan'ın yani Danmark'ın, Danya'nın salçı ekstremistlerinin islevi. Hem Şveçya'da NATO girmene karşı olan adamların islevi var.
Olağan arasında her hilsi var da. Olağan arasında her hilsi var. Onun Şveçyan falşı ekstremistler var. Onun yankı PKK'nın teröristik groman islevi var bu tayda. Şveçya bilen Türkiye'ni sakmıştırmak. Onun orsun koyup adının bir 4 tane ulu islevi birikti. Onun arasında da kiçilerim var da. Yönü nerede de şu bir barıp yatan provokasyon. Şu provokasyon edilen için benim öz fikrimde Gurhan'ın gımmatı açmadı. Bular ýaly ownu, bular ýaly biheppe, biker, bir tokoy otlap atgalanjak bol näçe sarpyryp gören Rasmus Paludan ýaly, ýa bolmasa şoňa meňdeş adamlar Gurhany ýakarna da sadagat gitdigim ol gudratly Gurhanyň nimesi awraýy gaçma. Ýöne Gurhanyň awraýyny açyrjak bolup bu ekstremistler, bu provokatorlar öz awraýyny açyrýarlar. Özleri gözlenişýärler. Pikir etmeň şular diňe musulman dünýäsi ýigrenýändir edip. Menne öz Şwed dostlarym bilen görleşýän. Galamdaşlarym bilen görleşýän. Şolaryň büsbütün garşy, şu Rasmus Paludanyň edýän şu provokasiýasyna garşy, dolu garşy. Olar aýdýar, hiç şundan bir zat bolarmy diýerler. Evet. Musulman dünýäsinde diýe, olar bizim İncilimizi ýakyp ýören owa diýe. Ya bizim peygamberlerimize söýgen owa olar diýe. Näme üçin biz olara söýmeliyip, bular dolu şu meselede şu provokatorun garşysyna pikirleri var. Ýöne bolen. Ýanky taýagyň iki uju var diýenim bar. Şu provokasiýanyň garşysynda 100 miňlerçe musulman dünýäsinde milyonlarça adamlar çıkış edenine, protest aksiyalarını geçirenlerine bir taraftan ol gaty gowy. Näme üçin gowy? Şol mitingler parahat geçýär. Hiç adamyny uranok, dogry baýdagyny ýakdylar Şweçýan, bir gynançlylar. Şweçýan baýdagyny ýakanlyklary oňa begenmek mümkin näme? Ýöne başga bir tarapy var. Rasmus Paludany şeýle musulman dünýäsinde şeýle ul protestden borup geçmegi juda peýdary. Olaň etjek bolýan, galanjak bolýan netijem şol. Näme üçin? Onhanny kim inceden idarlap bilýän bolsa, Daniýada inniki saýlawlar geçenine Riksdaga. Şu Rasmus Paludanyň partiýasynyň näçe set aljagyny seredin. Ýene bir ýedek ýatladyň. Geçen ýedek şular bary ýogy 1,79% set aldy. Hem Riksdaga, ýani parlamente girip bilmedi. Koşulup geçip bilmedi parlamentde oturan okşulun vekilleri. Emma öňdäki nimede saýlawlarda şulun has köprek prosent alaýmagy gynansalam şol ehtimallyk gaty ýokary. Näme üçin? Ya birinciden bular ünsü çekdiler şeydip musulman dünýäsini gozgap. İkinciden hem gynansalam şulun arkasynda duran gizlin güýçler şulara grant bererler. Ummasız pul verirler. Aha, bular şular ýaly edip musulman dünýäsiniň gaharyny ýetirip bildi. Şweçýan baýdagyny ýakdyryp bildiler Türkiýanyň protestçilerine diýip görersiňiz. Şulara gizlin gollaw berjek adamlar, pul berjek adamlar tapylar, baýlar, ekstremistler her hili. Ine şu taýagyň ikinji uju diýýänim men şol. Şoň üçin şular ýaly provokatorlaryň eden işine garşylyk görkezlerine de men pikirimçe oýlanşykly geçirmeli. Şol mitingleri mümkin Şweçýan baýdagyny ýakmak gerek geldir şo nemede. Türkiýede de şon belki ýakmasalar gowy bolardy. Näme üçin? Rasmus Paludan ýene bir ýerde gaýdýan Danmarkyň adamsy, Daniýanyň adamsy. Daniýada ýaşaýar, Daniýada dowlan. Şo taýdan gelip bulady. Bizim ýagdaýymyzy. Ýogsa dogrudanam edil häzir Şwed ilatynyň agramly böleginiň saýlanýoly NATO girmek. Ine şol proses häzirlikçe duruzdy. Rasmus Paludan hem şoň arkasynda duran gizlenip ýatan möýýaly adamlar.
Mine gynançly ýeri. Ýani taýanyň ikinji uju diýen mana şol. Hakykata bara, siz bilen ılalaşan ýöne bir adama serdiň. Her döwletde nasionalistler bar. Türkmenistanda da bar. Käwagt ýa orça ýatsaň diňe türkmençe ýa-da ýa türkmen dilini, türkmençiligi bir radikal tarapdan tutýanlar amma ol her döwletde bar. Normal. Türkiýede de bar, Şweçiýada da bar, hemme döwletde. Olaň güýçleri ullar. Ýöne bir döwlet, Rossiýa döwletiň, ýa Putin ýaly adamyň pullary amma, güýçleri amma, organlary amma. Olar şuraya nasionalistler ulanýar. Men näme bolýan Fransada da ulanýar. Tutulýar, bäde, kowulýar. Hatta Rossiýanyň ornmasary, ýa-ni ilçixananyň ornmasary ine men konferensiýa berdim nemede, ýa-ni Niçan ýanyna. Şo ýerde çykyş edýän aýdýa, men bir siýasata goşulamak, men bir tehnologiýary nimetsem, Russiýanyň ilçixanasynyň ornmasary jaň edýär. Gidip çöregeli, nimede pul hödürlýär oňa. Şonu gorkdum diýen, gitmeýän adam gorkdum, eýýän pul hödürläp başlady. Şu ýa bular satyn alýar adamlary provokasiýa edip. Şoň üçin biziňine bir watandaşymyz diýär, sizinle Putiniň ýakdy diýjek bolýaňyz. Biz ýalnızca size ofitsialna Finlandiýanyň daşy işler ministriniň aýdanlygyny ötküzdik we ofitsialna Rossiýadaky ýa neşriýaty ötküzdik. Şo ýerde Paluda öz boyun alýar şonu. Şo sözleri ötküzdik. Putin, Putin'in bar ýa. Hökman suratda Putin bar ýok, onu bir tasdiklap bilen ýok, şoňa iz bar ýa. Ine ol tizen kesiplenir. Şu nemede şolary ýalyda mysal üçin şolary bir erwetlik bolup geçenine, jenayet bolup geçenine şu edilen jenayet kimi peýda berýär diýip soraw bermeli hemişe. Kimi peýdary? Şol nukdaýlardan, şol garaýyşdan häzir derine seňinem Muradyň aýdanlady bilenem Finlandiýanyň daşary işler ministriniň sözlerine salgynanýar. Murad onu howadan ýa patologa seredip ýa göwge seredip öz ýöne Orsiýada günä ýapanok. O Rasmussen töweregini, ýakyn töweregini, siýasat töweregini Russia Today'e hem Rus politikasyna, siýasatyna ýakyn adam bar eken. Ýöne ol näçe täsir edipdir? Onuň tek belli däl. Ýöne şu edilen iş, Şweçiýa NATO girmeginiň öňüni wagtlaýynça da bolsa häzir ally, şu Rasmus Paludaryň eden provokasiýasy bihem elbetde kime peýdaly? Ýa-ni Finlandiýanyň daşary işler ministriniň aýdyşy ýaly elbetde Orsiýada da ören peýdaly. Şoň üçin Murat şonu aýtdy, menem ılalaşdym şu pikir bilen. Egerde siz biziň sözümizi gowy düşünmedik bolsaňyz, ýene bir gedek şunu soň ýazgyda da dinläp görüň. Biz Putini günäkarlamyk ýa Orsiýada günäkarlamyk edil şolar etdirip diýip ýöne şolaryň peýdasyna boldy diýär. Şu bolan provokasiýa. Elbette. Hakykata para, onu şunun bilen häzirlikçe efir guturly sebäbi ol Paludanyň aýdyşyna görä men her hepde Gurhany ýakjak diýär. Şu ýa waka guturanyk dowam edýär. Şu wakaň netijesi edil şunlukça Finlandiýa bilen Şweçiýa NATO girmekde Türkiýe badagatdy. Bul diňe bir döwlete we bir adama ýa-ni tygşykdy. Olam Putin. O nasionalistler zatlar, olar öz partiýasyny nimetmek, rezonans etmek, ýa-ni provokasiýa etmek, ýa-ni provokasiýa ederdiň sen sesalardyň şoňa gutarýar. Ýöne esasy ýa-ni şu zady isleýän adam Putin. Şoň üçin görürs, üstleri açylar bu zatlaryň görürs, näme gutarar. Murat, ine şu zady ýene bir käbir soralar berýärler da bizim iýleşlemimiz. Şun maňa bir kedek şoňar soraw geldi. Dünýä unum şu provokasiýa edilenden soň. Näme üçin Şwed hökümeti şoňa ýol berýär diýär. Adamlar düşünün. Şwed hökümeti ona ýol beren ok. Şwed hökümeti şoňa begenen ok, şu zatlaryň öz ýurduna bolup geçýänler. Mesele başga zatda. Şwed hökümeti şoňa gatyşyp bilen ok, şoň öňüni alyp bilen ok, şonu gadagan edip bilen ok. Bilýän näme üçin gadagan edip bilen ok? Sebäbi Şweçiýanyň jinayet kodeksinde kitap ýakmaly diýen madda ýok. Yakmalyň madda ýok,
yakma lerleyenen madde yok. Demek bu yurtlarda, demokratik yurtlarda qadağan edilmedik atlan hemmesine ruhsat edilýär diýen bir düşünje var. Hemmesini etmek bolýar. Näme qadağan edilmedik bolsa, Cinayet kodeksinde ya da yurdun konstitusiýasynda şonu etmek bolýar. Şonu hökümetem öňüne alyp bilen ok, polisem öňüne alyp bilen ok, KGB diýilen zada bu taýdaky ol girdiğin edaralara asylym oňarlatlara gatşyp bilen oklar. Siyasat bolsa oňa gatşyp bilen oklar. Bu taýda diňe her kim öz işini diýär. Hökümet öz işini diýär, polis öz işini diýär, girdiğin gulluklar öz işini diýär. Olar içarylan şpionlaryň garşysyna göreşýärler. Ya da bolmasa teröristlerin garşysyna göreşýärler. Şoň üçin Rasmus Paludan ýaly adam ya da şoň arkasynda duran adamlar şular ýaly provokasiýalar gurnanlaryny Şwed hökümeti diňe öz pikirini aýdyp bilýär. Ýöne şoň öňüni alyp bilen ok. Bizim häzirki hereket edýän statsministrimiz, ýani Şweçýada döwleti statsministr ýöredýär. Onuň bizim öwrenişen terminologiýamyzda aýtsaň premier minister diýmek bolýar da. Premier minister diýip düşünüm şo Ulf Kristersson özüniň gynançyny bildirdi ol. Ýöne diýe bir näme dedi? Bizim kanunumuz boýunça şol kitap yakma lerleyen kanun yok, madde yok. Kur'an'ın kitap, yönü umuman kitabın yakılmağı goğu değil. Şunu biz şunu aydık biliyoruz. O yakma lel diyen kanunun yokluğu Cinayet Kodeksinde ya konstitusiyada. O kitabı hükmen yakmalı değilliği değil. Yönü şol mümkünçülükten bir hayalık bilen peydalanan adamlar var. Düşünüyorum. Ama yuridik kazus değil ya da yankı yuridik tarafından bir meydança var. Şu kesitlenmedik meydança var. Şunu ulantırlar da. Yine men yankı salondaj diye sonra verdim şunu görkediyen. Yine şu Finlandiya'nın bir neme Daşa İşler Ministri. Şu şeyle diye в Стокгольме так, Финляндия видит в этом российский след в этой провокации. И об этом в интервью телеканалу ИЛ-ТВ-1 заявил глава МИДа Финляндии Пекка Хависто. Вопрос о причастности России к инциденту изучают, однако предварительно это вероятный вариант. Да? И на başka biri yadıya şöyle şol Boynalya Chang Frick ve Rasmus Paludan Boynalya bana Chang Frick pul verdi ve şu ideyanı verdi deyip. Bundan beter suutnama yok. Häzirlikçe şoň üçin işler gidip durgur. Bu da hatta deringeler. Putin edenine Ýewropa şuraya provokasiýalar ünferlen okdy. Ýöne häzir uruş giden soň Putin'in kimdigi tanalan soň bütün dünýäde esas terörist. Şoň üçin şu hemme diýen jinayetler derrüw ýa üstlerini açyp işlenýär. Indi goýulan ok. Şoň üçin görürse. Murat, ne sözün ağzında üniversitede da, ne sezon dajday deyip biri sizliye onu Kur'an'ın yakınına beğenip oturan adam olmalı ya da. Şu hem edil Rasmus Paludan yani yaramaz niyetli adam olmalı. Bu Rasmus Paludan gören Şwed kanunlarının nimesini peydalanıya da şu ödünü gadağın etmeyen şunu. Şu adamın yine gören mi? Şu gelip biz şunca düşündürüyoruz da Türkmen dilinde. Ýagdaý şeýle, şu Şweçýada şoňa diňe salçy ekstremistler, ya çepçi ekstremistler, ya da yaramaz adamlar begenýär. Şoňa hökümetem begenen ok, polisem begenen ok, halkam begenen ok, düşünjeli adamlaryň hiç biri şu bolup geçen dağda begenen ok diýär bolim. Onu siz begenip oturan bolmaly ýa-da. Şular ýaly adama nädip gep düşünmeli? Gadyrly diňe. Bu düşünmeye, bular var. MHM'nin metodikası boyunca hareket ediyorlar. Bunun esas maksadi sizi demoralizovat etmek, halkın önüne ters görmek. Yine misal için biz görüşüyoruz kanunu yankı işletecek olaya Türkmenistan'la bozulan yerlerine yaz. Berdi Muhammedov ofitsialno 20. yanvarda televideniyada Gödek konstitusiýany bolsa ona yaz. Bular bolsa siz yankı vatana karşı işleýän bir yankı MHM metodikasından söýlemler okaýarlar.
Men Vatanlar diktatör vatan dip düşünýär da. Eger şoň indi häzir gaýraty çatsa Türkmenistanyň oturan bolsalar, nirde oturan bolsalar, näme üçin Türkmenistan şu meselede sesini çıkaranok dip şolar ýaly goýmalylar sonra. Ha biz bir ýöne mene ýazyjy Murad Amine daşary ýurtda ýaşaýan biznesmen, siýasat bilen gyzyklanýan, men hiç ýyly oppozisiýon partiýa giremok, oppozisioner diýem özüm hasap edemok. Men häzir diňe garaşsyz jurnalistim, erkin ýazgy hökmüne şu bolup geçen provokasiýa barada öz pikrimi aýdýan, erkin aýdýan, özümne Şwetsiýada turup aýdýan. Şwetsiýanyň şeýle ýagdaýa düşenini aýdýan. Şunu çakmıştıracak bolýan güýçlüň bardygyny aýdýan. Türkiýe bilen hem musulman döwletleri bilen. Türkiýe diňe bir gapdaldan çykanok şu güýçler başga ýurtlardan gelenok Şwetsiýanyň öz içinde de ekstremistler var. Onam aýdýan. Emma şonu da şuýda birin gepleşimde gatnaşyp bilgeçli gepi başga ýana soňjak bolýan yaramaz, ýaman niýetli adamlar bar da. Şol adamlar şu bize berýän soraklaryny Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna bermeli. Şolaň eline bütün ýurdun döwlet resurslary bar. Näme üçin şolar ýaly ýagdaý bolanyny Türkmenistanyň ne halk erkin miting geçirip bilýär, ne de döwlet protest bildirýär şol ýagdaýa. Ana şeýle goýsaňyz soragy has gowy bolardy. Ýöne oň üçin bağışlanmaň gaýrat gerek. Sizde de o yok. Siz diňe söz aratlygynyň bar ýerine gelip biziň garşymyza erwe saatlary ýazyp kemsitip şeýdip biziň sesimizi semetjek bolýar. Ýöne siziň bu pırlagyňyz başa barmaz. Biz siz üçin näle şu öz ýurtda oturan Türkmenistanda oturan garyp halkymyz üçin ähli hak hukuky dep bilenen halk üçin ýaşaýas hem işleýäs. Dogry. Akıda bra. Son wagt men ýygyda sebep başladymda bize emheme gulluklar yapışdy. TikTok'a barsak, hemme ýere barsak bu gelip provokasiýa. Biz öwrenişdik. Şoň üçin ol bir belli adamlar diýýär. O akantdan çalyşyp gelýär da diýär. Hökümetiň edýän ýalňyşlaryny, şunkuny kösenip adamlaryň daşa ýurtlarda gul bolup işleýän, agyr ýagdaýda bolanyna seretmän, ýene de hökümeti gollap, ýani öňe çykjak, adamyň haklarını gorujak adama atak edýärler. Bul biz her gepleşigimizde düşündürüp çeýnep berýärler. Şoňa garamazdan bize ters aýdýarlar. Men ýörüýte soralar ýazyp başladym, ýani metodiçkan, MHM metodiçkasyň soralaryny. Şol gelende soral berende şonu ýazýan men häzir. Ýam şol gaýtalanýan soral, bir ogona goly soral bar. Şol gaýtalanýan zat. Hemme kanallar bar. Şonu aýdýarlar da ýani adamlar buluşdurjak bolýar. Ine biz daşary ýurtda bolsak, hökmen biz Türkmenistandan pul ogurlap gaçdyk. Biz hökümetde işleýän zok, näme ogurlap gaçdyk. Gidin al. Ol bar. Oňa garamazdan bular ýagny nime diýerler da. Ya da bir ýerde işleýän bolsaň, biznesden bolsaň, onda sen onu ogurladın, bunu ogurladın. Aýgara Türkmenistandan çıkan hemme zat ogurlap çıkan bolýar. Onu Türkmenistanda zat tanımak. Şoň Türkmenistanda ogurlap duran ýanky biheppe görünüşinde, gödük görünüşinde arkadagy diýip şäher gurup, o ýerden 3 hesse bahalar goýup, ogurlap ofisiýany edip oturan adama bular gahrman arkadagy diýip hasap edýär. Kösenýän, başlan bolýan türmelerde adam haklaryny gorap oturan adamlar bolsa, seslerini çykarmaklar. Gaýtyp watan dönükdir. Onun için belli, bunun niyeden belli, bunun pikirden belli. Bu halkın pikirde öz personal pikiri ve şunu MHM ya hizmet edýär ya işgärleri. Ine men bir çörek kazanmak için alıp barýan hava işler. Onanyň Lewapda eşitdim, Marda eşitdim. Ýürüýte Aşgabatda da bar. Ýürüýte adamlar MHM buradan haýşa menden ok. Öýleri gidip ýani şuraya aktivist tapıp, nägerlik adamlar tapıp, gürleşip, olar gürletip gidip ýani maglumat berýärler. Nämiş? Ertir MHM pulsuz giýip boljak ekeni. Ýani bunyň öňüne eýem MHM bar korrupsiýa etmek ýani maksady bar. Şonu ýerine ýetirjek bolup pul berjek bolup adam satyp şonu ýerjek bolýar. Şol ýaly adamlar bar. Anam. Hudaý saklasyn. Ine şol ýaly adamlar daşynda da bar. Konsulluklar pulunu alýar, işledýär.
TikTok'lara ilktirýär, ýa-ni soraglar we metodikany berýär bolup, ýankylar şo soragları alyp halkyň düşünjesini daýalap ýörler. Ýöne hakykat ýer uç çykýar. Niýe gitdim? Allan rahat rahimov. Näçe aramyzy buluşdyk, ine hakykat çykdy. Gitjek ýerler. Ona Bu vatandaşlar şunun bilen biz efir guturary akılda para. Biz size ine bizim jurnalistimiz, bizim yazıcımız, bizim şahirimiz akılda para neşriyatçı, Şweýçada kitap ýazýar, Şweýçada ine mass mediany idarlak gelýän. Men bir kunundan aýtdym, akılda para şunu bir idarlada bir analitik nimetini bersen edip ine taýarlan gepleşigi sizi düşündürdü. Hemme taraplara aýtdy. Biz musulman dinine bir atak etse karşı Kur'an yakmak ol gaty ul ceza. Bizim düşünjämiz boýunça. Şoň üçin ine biz size ýöne hakykat aýtdyk. Näme bol ya? Kime tygşyp şu zatlar? Kim şu zatlary etdirmek üçin ýa-ni maksady bar? Näme ihtiýaç şu zatlar? Biz şu zatlary düşündirmek üçin çykşypdyk size. Şoň üçin biz hiç gaýty versiýany gollandyk. Ýöne şu versiýalar bar diýip aýtdyk. Ýa şolar barada gurrun etdikler. Wagt görkezler. Şoň üçin ine hemme musulmanlara aýdýan sabırlyk edin. Buraya radikallar bar. Ine mysal üçin Fransada musulmanlar katolik meçhide girip şöýdäki işleýän giýjegini halka hyzmat edýän, öz katolik halkyna hyzmat edýän adamyň kellesini kesdiler. Beýerde Fransa halky aldy, musulmana garşy görüşmedi. Olar aýtdy, biz şu zatlar durujak diýip ýa çykyşlar etdi. Musulmanlara garşy görüşüp, ýa musulmanyň kitaplaryny ýakyp zat etmediler. Sabırlyk bilen şunu garşdyr. Sabırly bolun. Şu zatlar çözülerse musulman dini ýykyp bolmaz. Ýitirben bolmaz. Yok. Şonuň üçin Ýakyp Kur'anyň awraýyny açyp bolmaz ýa. Öz awraýyny açyrdy bütün dünýäň. Şonuň bilen biz efir muhtarýat hemmeňize sag bolun. Bizi idarlap dinleýäninize tanqidlaryňyzy, pikirleriňizi ýazmagy unutmaň. Hormatly vatandaşlar. Sag bolun. Hoş sag bolun, gadyrly ýeşler. Akılda para size sag bolun, şu efire gelip bize düşündirýäniňize, wagt tapýanyňyza. Men bilýän siz roman ýazyp berýärsiňiz. Men her gün siz wagtyňyzy ogurlaýan çağa efire getirdim. Yok. Yok. Bu indi mühim waka, mühim neme ýagdaý. Yok, man biz öz pikirimizi aýtmadyk. Köp sag bolun, çağıranymyz üçin gepleşelim. Sag bolun.